Ilkölen hemmege salam. Onluk doroby degişli misallara seretmekçi. Aslında onluk doroby degişli temany gutorupdyk. Emma bölegi biraz kynrak bolanlygy üçin sizin haýyşyňyz boýunça kädeden bir näçe misallara seretmekçi. Onu başlaýyn. Birinji misal, onluk doroby bütün sany nähilek bölünýär. Eger bölüjimde hiç hilek otury ýok bolan ýagdaýynda men göni bölmek işine başlayan, bölmek işine başlanda ilk seretjek zadım. Bütün sanyň içindeki bütün sanyň birinji sifryna seretdiň. Birinji sifrynda 6 bamy? Ýok. Ýok bolsanda näçe gezek bar? 0 gezek bar. 0 altyň 0. Aýrýas. Indi men şu ýerde hem oturum gelen üçin, bütün sanyň gutoran üçin men paýymda otur goýmaly bolan. Indi 9 düşürýän aşak. 9'un içinde 6 bir gezek bar. 1 altyň 6 3 galya. 6'yň aşak düşürýär. 36'yň içinde 6 gezek bar. 6 altyň 36 galdyňyz 0. Indiki misal 0'ın içinde näçe gezek bar? Bütün sanyň 0 sebebi. 0'ın içinde 5 0 gezek bar. Onda 0 bütün sanyň gutoran üçin göni oturumy goýan. Isleseňiz köpeldigen bilersiňiz. Şeýle köpeldip 0 5 0 galy. Endi 0 aşak düşürýän. 0'ın içinde ýene 0 gezek bar. 5 0 0. Bu da 4 aşak düşürsem ýene de 0 gezek bar. 0 5 0 4. Indi bölmekde şeýle bir düzgün bar. Oturdan soň eger men şu ýerde galyndyk alýan bolsa, men galyndyk almadyk ýagdaý üçin bölmek islesem özümden 1 0 berip bilen şüýrik. Gerek bolsa 2-3 0 berip bilen, ýöne şu ýer haçanda şu ýer birden köp 0 beren ýagdaýymda her goýan sanym üçin bärigen 1 0 bermeli bolan. Häzirlikçe biz diňe 1 0 berenimiz üçin goýamdyk. Onu 40'ın içinde 5 8 gezek bar. 8 5'in 40. Indiki misalymyza seredeli. Indi seretýän 72 bütiniň içine onu ilki 4'ü 4 näçe gezek bar seretýär. 7'ň içinde 4 1 gezek bar. 1 4'ün 4. Aýrýas. 3 2 2 ine aşak düşürsek 32. 32'nin içinde 4 näçe gezek bar? 8 gezek bar. 4 8'in 32. Aýrýas 0 galya. Indi seretýäs bolan bütün sanyň gutordy. Gutoran wagty men oturumy goýýan. Indi 3 aşak düşürýän. 3'ün içinde 4 barmy? Ýok. Isleseňiz şu ýerde 0 gezek bar diýip ýazyp aýryp bileňiz. Isleseňiz göni 2'ni düşürüp 2 sany birden düşürenizde aýada birinji sandan soňky düşürjek her sanyňyz üçin şöyle 1 0 berip gitmeli bolýaňyz. Onda 1 0 berip goýsam 32'nin içinde 4 8 gezek bar. 4 8 32 galyndyňyz 0. Indiki misallamyz video düşürende belli bir ýalňyşlyk bolan üçin işlenen ýaly görünýär. Şeýle düşündirýin. Ýanky düzgünü izarlaýas. 0'ın içinde 12 0 gezek bar. 0 12'miz 0. Bütün sanyň gutoran üçin oturuny goýan, 6'yny aşak düşürýän. 6'yň içinde 12 näçe gezek bar? 0 gezek bar. 0 12 0. Soň 6 galyndy galya. Men özümden 0 berýän. 60'ın içinde 5 gezek bar. 5 12 60 şeýdip jogabymy 0,5 çykýar. Indiki misaly mundan biraz ötköşkürä edip işledim. Seretýäs. Bütün sanyň içinde 3 ýok, onda 0 bütün oturumy goýdum. Indi aşak bölek sanlar düşürüp başlayan. Bölek sanlar düşürende 0 aşak düşürýän bolyn 3'e bölünen ok. Onu ikinji olam düşüren 2 0'y birden 2 sany birden düşüren üçin bärik 1 0 berýän. Ýöne 2 0 ýene 3'e bölünen ok. Yani kiçik bolup durýar sany. Onda 9'dan düşüren. Ýene bir sany düşüren üçin bärik ýene 1 0 berdim. Indi 9'un içinde 3 gezek bar. 3 üçin 9 galandy 0. İki usuly esleňizem ýalňyş däl. Ýöne şu zatlaryň hemmesini gaýtalap ýazmaly üçin biz haçanda birinji sifir düşür aşak düşüren birinji sifrimden soňky her sifiri düşürenimde 1 0 berip goşmaly bolan. Onu ýatdan çykarmaly bolan. Indiki misalym seretýän bütün sanyň içinde 8 bar. Onu indi 2'nin içinde ýok, 23'ün içinde näçe 8 bar? 2 8 bar. 2 8'in 16. Aýrýas 23'den 16'ny aýran ýagdaýymyzda 7 galya. 5 aşak düşürýäs. 75'in içinde 9 gezek. 8 9'un 72. Aýrýas 3 galya. Indi seretýän bütün sanyň gutordy. Bütün sanyň sany men 2'ni düşüremdi. Ýani bölek sany aşak düşürdigim bolýar. Şoň üçin gön bäri oturumy goýan. Bütün sanyny gutoran wagty otur goýan.
Son bölük sanının birini düşürýän 32'nin içinde 8 4 gezek var. 4 8 32 kalın deyimiz 0. Indiki misalym seretden 8 bitin. 8 bitinin içinde 9 yok. Onu 0 gezek var diýip alýan. 0 9'un 0. 8 aşağı düşürsek ayırsak 8 öyle. Bitin sanım oturdu. Oturumu koyyan. 2'ni aşağı düşürsem 82'nin içinde 9 gezek var. 81. 1. Indi 7'ni düşürýän aşağı. 17'nin içinde 9 1 gezek var. 1 9'un 9 kalın deyim 8. Indi 1 aşağı düşürýär. 81'de 9 gezek var. 8 9'un 81 kalın deyimiz. Doğru. Indiki misalımız 50 bitin 25. 25 bitin sanımın içinde bami 50'nin içinde 2 gezek var. Onu yazyan 2 25'in 50. Kalın deyimiz 0. Indi bitin sanım oturdu. Onu oturumu kesýän ýatdan çıkarman. Indi 2'ni aşağı düşürýän. 2'ni aşağı düşürsem bölünýärmi? Bölünýär. Onu 5'e aşağı düşürýän. İkinci sanımı ýemgön ýanyna düşürenim üçin, yani birinci sifirden soň her sanım üçin bärik 0 berýän diýipdim. 25'in içinde 25 1 gezek var. 1 25'in 25 kalın deyimiz 0. Indiki misalymyň görünüşi onluk durawa bölmek. Onluk durawa bölemde ilk ölen seretjek zadym bölüjü. Bölüjüde hiç wagt oturup goýmaly däl bolan. Onu oturup süýşürmeli men. Oturup näçe ädim süýşürsem bölüjüde de şonça ädim süýşürmeli bolan. Ona bir ädim süýşsem berdenim bir ädim süýşmeli bolan. Onu soňky ýagdaýym näme bolýar berdi? 0,16 bölmek 1 bolýar. Şu yerden täzeden düşünük bolsun diýip ýazsaňyz bölmek 1. Muny hasaplamanyň göni 1'e bölsäň sany öz bolýar diýseňiz hem bolýar. Ýa-da 0 bitin sanyň içinde 0 gezek var. 0 1 0. Bitin sany oturun için otur kesýän. 6'ny aşağı düşürýän. 6'nın içinde bir 6 gezek var. 1 6'nın 6 kalın diýip 0. Indiki misalym 0 bitin 100'den 25. Onu ilki şoň oturuny ýok etmeli. 1 2 adım süýşen. 2 adım süýşende berden 2 adım süýşmeli bolan. Onda soňky ýagdaý näme bolýar? 312 bitin 15 bölmek 25 bolan bolýar. Indi başdaky ýalag bitin sanlary nähil bölýän bolsam şeýle bölýän. Seredýän 30'yň içinde 25 bir gezek var. 25 kalya ayırsak 6. 2'ni aşağı düşürýär. 62'nin içinde 2 gezek var. 50 12 galya. Bitin sanyň oturan üçin oturumy kesýän. 5 aşağı düşürsem 5 gezek var. 125 kalın diýimizem 0. Indiki misalda ýene-de bir ädim beýlek süýşürsek, muna bir ädim beýlek süýşürsek, onda näme bolýar jogabym? Konservasiýanyň 8'in içinde 1 gezek var, 8'in içinde 1 gezek var, 8'in içinde 1 gezek var diýip bunu şu jogabyny ýazyp bilýäňiz. Eskarak ýol diýseňiz. Indiki misalda oturup süýşürjek bolsam 1 2 3 ädim süýşürmeli bolan. Berden onda men 3 ädim ýürümeli bolan. 1 2 1 2 3. Demek insan kalan ýagdaý 0,148 bölmek 24. 0 bitinin içinde 0 gezek var. 0 24'ün 0. Bitin sanyň oturan üçin otur kesýän. 4 aşağı düşürýän. 4'ün içinde 24 yok. Onda 8'e aşağı düşürýän. 2 sany birden düşüren üçin 0 berýän. 48'in içinde 2 gezek. Ona 2 24'ün 48. Kalın diýimiz 0. Bundan soňky misalymda 1 ädim, 2 ädim, 3 ädim, 4 ädim süýşmeli bolan. Onda berde 4 ädim süýşmeli bolan. 1 ädim, 2 ädim, 3 ädim, 4 ädim. Onu boşluklary men 0 bilen doldurmaly bolan. Onaga soňky emele gelen misalym näme bolýar şu ýerde? 900 bölmek 18 bolupdyr. 90'ın içinde näçe 18 var? 5 tane 18 var. 18 köpeltmek 5 90 galan diýim 0. Haçanda diňe 0 galan ýagdaýynda men şu 0'y göni ýerine berip bilen. Indiki misalym bitin sana bölmek. Bärik seretýän 1 bölmek 4. Bitin sanym 1. Bu diýmek şu ýerde oturuwa diýmek. 4
Birin içinde 4 yok, 0 gezek var deyip alýas. 4 nolun 0. Bütün sanym gutordy, onda oturumy goýan. Indi men näme diýipdim? Oturdan soň sanymyň izini isledigim üçin 0 goýup bilýän diýdim. Onda şu ýerge 0 goýan, onuň içinde 2 gezek 4 bar. 2 4-üň 8. 2 galy. Ýene 0 berip bilýän. 20-ň içinde 5 gezek bar. 4 5 20 0. Indi misal 12'nin içinde 5, 2 gezek var, 2 5 10, 2 galy bitin sanym gutordy. Bitin sanym şu ýerdedi. Indi men galynda galmasyn diýip özümden 0 berýän. Ýöne bitin sanym gutorun üçin oturumy goýan. 20'nin içinde 4 gezek var, 4 5 20 galyn diýimiz 0. 3'ü 8'e bölsek 3 0 gezek var. 8 köpeltmek 0 0 bolýar. Galyn diýim 3. Bitin sanym 3 bolan üçin bitin sanym gutordy, oturumy goýan. Onu men berik 0 berip bilýän. 30'yň içinde näçe 8 bar? 3 8 bar. 3 8'in 24. 6 galy. 6 ady ýene oturdan soň eýem dowam edip oturan üçin 0 berip bilýän. 60'yň içinde 7 gezek bar. 7 8'in 56. Galyn diýim 4. Ýene 0 berip bilýän. 5 gezek bar. 8 5'in 40. Galyn diýimiz 0. Ta galyn diýimiz 0 bolýança, eger gaýtalanýan periodik drop, onluk drop täl bolsa, şu ýerde galyn diýim 0 bolýança men 0 berip gidip bilýän bölmek üçin. Indi misal bitin sany onluk dropa bölmek, onda näme etdiň? Oturmasyna şu ýerde bitin sany bolan üçin bir adım süýşýäs diýipdik, sebäbi bölüjde hiç kilek oturup goýamyz. Bir adım süýşemizde berden bir adım süýşýäs, onda şu ýere 0 gelýär. Bu oturmam bärik gelýär. 120 bölmek 5. 120 bölmek 5. 12'nin içinde 5. 2 gezek var. 2 5'in 10. 2 galy 0 aşağı düşürsek. 4 gezek. 4 5'in 20. Galyn diýimiz 0. Indi misalym edil şoňa meňdeş. Bir adım süýşmeli bolan, bir adım süýşen ýagdaýymda berdek oturma bir adım süýşe 1 0 gelýär. 35'in içinde 1 25 var. 25. 10 galya. 0 aşağı düşürsek 100. 100'ün içinde 4 gezek 25 var. 4 25'imizden 100. Galyn diýimiz 0. Onluk droplaryň bölmek temasy düşünikli bolandyr diýip umyt etýän. Ýene de özüňizem hoşmaça soraglar zatlar bar bolsa çözüp görüň. Eslendik ýagdaýda soragy ýüze çyksa habarlaşyp bilersiňiz. Sağ olun.